ýaşaýan watanymyzy gözümizin görüjü ýaly goramalydyr. Watan biziň her birimiz üçin el ýetmez mertebedir. Düşnüklümü? Watan her yüreğin kasam ähdinne ıtıvar gollarda watan baydagy watan ine hudusynne mehrinne watan eýýamlaryň bak aydymy watan üçin gara başlar urbanır. Baklıktır her bir kısım toprağı. Vatan insaniyeti arşı permanır. Vatan neyip güller, peder kökleri. Vatan marka, dünya ala yaz olur. Ehli dertlerine derman tapılar. Vatan marka, söýgü, wepa, näz bolar. Vatan marka, giň açlar gapylar. Vatan, seniň oğulgyzyň, perzendiň. Vatan seniň eneň ataň, uyandır. Vatan içre bağta elin serlenir. Vatan ähdi peymanındır, hayandır. Vatan secdegähdir her bir pursatda. Şu dağlaň ışkyny asman bürgüdi. Vatan jiger janır her bir gursakda. Vatan esker yüreğinin urgusy. Şu yaylada ganytyň ýaý pelpelle syynly gökde ak gularyň hataryn watan bilen girer müň pikir kelle. Şu toprakda özüňkidir tapanyň. Şu toprakda doğup yaştın ay günüm. Cismim vatan ışkı bilen yuwulsyn. Şu toprakda galsyn bak aydymym. Şu toprakda gözlem baky yumulsyn. Vatan neyip dünýäň kowsaryny içdim. Vatan neyip açdym gara gözlerim. Vatan keramatım, kalbimde ışkım. Vatan, vatan molar soňky sözlerim. Ömrümden geçerin, senden geçmerin. Toprağına başım koyorun vatan. Sana şek getirmen, sırın açmarın. Arkadağı yurdu, söyürün vatan.